Şadady, baýlyga, gazanylan üstünlüge, şowunu düşen işe ulumsuluk bilen garamak, şöhrat paralyk etmek, ulumsuluk. Şu sözlere sizin garaýşyňyz. Mekan, baýlyk, şöhrat paralyk, ulumsuluk diýende şu alymlaryň bir aýdan sözi ýadyma düşýärdi. Kimde kim özüne degen gymmatyndan ýokary baka berse, barbyr Allah Taala ony hakyky bakasyna gaýtaryp getirer. Pesbärlik hem Allah Taalaň bagş eden rızky. Ulumsuluk we hondan märzilik bolsa, kim uçuda kerti golaylaşdyrýan yaramaz häsiýet. Pesbärligi özüne himra edinen adamlar hakyky beýiklerdir diýip belleýär. Şoň üçin sen haýsy kärde bolsaňam, wezipede bolsaňam, şol şan şöhradyna ýetmäken, dogan garnaşlyň, howfarlyň, dost ýarlyň seni nähille häsiýetde tanaýan bolsalar, belli bir derejäge ýetenden soňam şolar bilen, insanlar bilen şowur häsiýetinde galsaň omkan. Şeýle bolanda mudam masyla hormat sen bilen bolýan kany pikir etdi. Şeýle de döwürdeş şahyr dostumuz Kerim Halifiň üýtgänlere diýip bir goşukdy bar. Hawa. Şol goşugynam işläp fazanyny ýigitler bilen aýdym etdik. Galy bersede ýanky soragyň jogabynam aýdymyň bilen ýetirdigim bolsun. Köp sag bol Şadady, onu häzir ulhuga bilen dinleriz. Bize tomaşa edýän dinleýijilerimiz hem onu dinlesinler, tomaşa etsinler. Kim qazgabe koy alşıdı tepi qaynap bişene adın balşıdı Kərinin muzadiye ömrün alşıdı Çınday hana duşdoye çölleri koy Yurtka dönyenlere kuş nire uçtu Ödüğünü kaçar dağdan taş kaçtı
ikram